Kısa, Diyarbakır adlı bir şehir var idi. Onun patşasına Şahbaşşah, al vazirlerinin birini Hasan Vazir dep ad beretiğin edi. Günlerde bir günü patşa menen vazir aň awlamaga çykdy. Aň awlap jürgen wagtynda patşanın aldynan bir baskyk kaçtı. Patşanın ol baskykka rahmy kelip timedi. Ane sol baskyk biraz wagtlardan soň vazirdiň de aldynan ötdi. Ondan soň garip, men şahsyn emdi karındasym dep oýlaýtygyn edim. Usu hattan ma'lum. Ane garip bilen şahsyn emdiň seçkinçligi usu mektepden başlandy. Olar közlerinden közün ayırmay, kaslary menen bir-birine işaret berip oturatygyn edi. Vazir bana kekki tilmegenligin aýtyp bildi. Patşa, "Hey vazir, seniň kuletiginiňday ol kekdiň kanday aýby bar?" dedi. Janıp, kıyıp janıp süýeklerim kül bolsun, jandyrma meni. Aşkımdı sanap, ana jan dertlimin av, jandırma meni, jandırma meni. Zıkılmaz avra saldın, Ane şahsın hem bol sözlerde aytıp bolgandan soň biraz wagt oturdu. Anasынан hiç kanday jogap bolmagandan soň jüregi janıp işi de Ey yaralar jana janlar, ne boldu yarım kelmedi, ışk otuna küydü janlar.